aleyküm hormatly tomaşaçylar, kadyrly Aýdym saat söýjiler we dinleýijiler. Bugün sentýabr aýynyň 8-i, hepden Daýanç güni. Türkmen we tele aýlymynda siziň sabartlylyk bilen garaşyp tomaşa edýän gepleşikleriňiň biri bolan, janly aýdymlardan, janly saatlardan düdülen Owazlar sazlaşanda gepleşigimiň täze sany ýaýlyma çykdy. Elbetde mehriban tomaşaçylar, hormatly Aýdym saat söýjiler we dinleýijiler, şu Owazlar sazlaşanda gepleşigimiz başlaly bäri şu gepleşigimiň üstü bilen bir näçe täze ýüzler, täze zihinler bir halkymyzyň arasynda öz orunlaryny tapyp dinleýijiler yurdumuzda tanalyan ýaş zihinlerimizde mehriban arkadaşlarymyzyň tagallaty bilen açylan Türkmen Owazy tele aýlymyzyň üstü bilen özlerini halka tanatdylar. Gahrman arkadaşlarymyzyň tagallaty bilen bize de şeýle döwrewap ýokary hilli gepleşikler taýýarlap, şu gepleşigiň üstü bilen bir halkymyza halipalarymyzyň döreçiligininden bize miras salan Türkmen halk aýdymlaryny, häzirki zaman ýaşlarymyzyň gowurýan aýdymlaryny, ýurdumyzda tanalyan ýaş zihinli aýdymçylarymyzyň dillerini, jany sesini halkymyza şu gepleşigiň bilen biz her hepden Daýanç güni ýetirip bilýär. Bize şeýle döwrewap gepleşikler taýýarlap, owadan aýdymlar jany sesi dinleýijilerimize ýetirmäge bize uly mümkinçilikler döredip beren, bize halipa bolup duran mehriban arkadaşlarymyza şäksiz alkışlarymyzy aýdýas goý. Ediz arkadaşlarymyzyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun. Mehriban arkadaşlarymyzyň saýatynda Türkmenistan rowaşlygyň watany bilen ajaýyp elimizde hemişe ýurdumyzda owadan aýdymlaryň saatlaryň sesi belentden ýanglansyn. Gahrman arkadaşlarymyzyň saýatynda da bagtyar Türkmen halkymyza rowaşlyklar, arsal döwlet, agdybirlik, bagtyarlyk ýar bolmagyny tüýsüremeden arzu bolýar. Mehriban ile hormatly tomaşaçylar, şeýle owadan arzuwlar bilen biz gepleşigimiň täze sanyna başlaýar. Elbetde gepleşigimiň bugünkü sanyny bilýänsiňiz, biziň ustad halifa bagşylarymyzyň biri Daýanç Hallyýew perdendi, Daýanç Hallyýew Türkmen we tele aýlymynyň üstü bilen bir näçe şekilli aýdymlary şeýledene biziň gepleşigimizde de bir näçe owadan aýdymlary, mehriban hakatynyň aýdymny biziň gepleşigimizde ýerine ýetirip halkymyz tarapyndan bir uly söýüge eýe boldy. Häzir Daýanç halkymyzda bir ýaşlaryň içinde toýlarda, tomgalarda isleg bildirip dinlenýän aýdymçylaryň hatarynda bunem gepleşigimizde şumadan pikir edýänsiňiz, Daýanç Hallyýew ogly bolsa, ol hökman Daýanç Hallyýewdir diýip. Ýok. Daýanç Hallyýewden ýokarda Hallyýew ortanjy ogly Daýanç Hallyýew bilen gepleşigimizde öz sadanlar toparlan, jany sesi, owadan aýdymlary ýerine ýetirmek üçin gepleşigimizde gatnaşýar. Daýanç, gepleşigimizde hoş gördük. Sag ol. Gepleşip görýärdiňmi? Görýärdim men. Gepleşigi diýilýärdi. Şu gepleşige kän garaşýardym, çaklyk geler bir gün. Menem bararym özümdäki bolan ukyby dinleýijilere görkezerni taýýarlanýardyň. Ne Beýmurat da bugünem maňa da nesip etdi siziň gepleşiňize gelip, öz ukybymy halkymyza görkezmek. Bugün miýetlere döwetýär. Biziň şu isleg arzuwlarymyzy hasyl edýän mehriban gahrman arkadaşymyň jany sag bolsun, başlyk bolsun. Bizem şu mehriban gahrman arkadaşymyň döredýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp, ine nesip bolsa geljekde bizem mehriban arkadaşymyzy, halkymyzy, watanymyzy wasp edýän aýdymlar döredip arkadaşymyza, halkymyza ak yürekden hyzmat etjekdigimiz anandyr ýa. Köp sag bol, Daýanç, arzuwlaryň hasyl bolsun. Bizem sizden dinleýijiler bilen bilelikde täze aýdymlara garaşýas. Indi gepleşigiň dowamynda gyzykly söhbet ederiz, sonra jogap alýar. Owy çekuly bir aýdymlary ýerine ýetirersiň, äli gepleşige başlamakka gowurlap otyrdyň. Beýle şu gepleşigiňe taýýarlanman gelseň bir aljaratjak gepleşikler bir bagıştaýlayan gepleşikler biri. Ebaby bir toýda, tomgada bir säwulyk goýberaýyn dedi, aýdymnyň sözüni ýalňyş aýtaňam. Ýa bir sadan çykaýan ýagdaýynda da halk gözüm geçirip goýberýär ýöne şu gepleşikde bir halkyň geçirip ýalňyşyň bagışlanjak gumany ýok diýdiňiz. Şu gepleşikde näme dehiniň bolsa görkezýär, aýdyňam bolsa, o ýeriň bolsa da halk görýär diýem. Näme bugün gepleşigimizde bir ustad zehini sadanlar bilen jemlendiňiz, gowy turganlaşypdyňyz, şu gepleşige gelmek üçin gowy taýýarlanypdyňyz. Gepleşigiň dowamynda näme dinleýijilere bir özüňizde bolan gowy taraplary görkezdiň. Gowy bir okuýuňyzy, zehiniňizi açyk görkezmägine studiýamyz sadanlarym taýyn operatorlarymyzam şumat ýazgyda
Näder gepleşigiň başyny aýdym bilen başlaly Daýanç. Soňra gepleşigiň dowamyna soraw-jogap alşar. Soň gidibererse ýoşuklan bir dep bunu güýşen, ýani aýdymlary ýerine ýetirip berersiň. Edil häzir näme aýdym aýtsa? Häzir Beýmurat ses gyzyşynça şu toý-tomoda öz halifam, kakamyň aýdymlaryndan toýuň başynda aýdylýan ýumşak aýdymlardan o söýgü aýdymlardan birini göwnüm senden sowarym hadiýen aýdymny ýerine ýetirip. Onu mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, bul aýdym biziň hemmämiz üçin tanyş aýdymlaryň biri. Gelin şoň üçin gepleşigimizde Daýanç Hallyýewiň ýerine ýetirmeginde göwnüm senden sowarym hadiýen söýgü aýdymny dinlälim, soňra onuň gepleşigimizi soraw-jogap arkaly dowam eder. Gepleşigimizde tamaşa edin. Durmuşumy burşan büyüğüm, bunun pinnin sowarmakam. Durmuşumy burşan büyüğüm, bunun pinnin sowarmakam. Ömrüm maňa sırşan büyüğüm, bunun pinnin sowarmakam. Ömrüm maňa sırşan büyüğüm, bunun pinnin sowarmakam. Yürek akan tören açarı, juwan ömrüm hada geçeri. Yürek akan tören açarı, yanıp büyüğüm oldu üçeri. Üçün oldum sowarmakam, yanıp büyüğüm oldu üçeri. Bunun pinnin sowarmakam. Yaktı taşsın ömrü yoli, kalbimdeki gümüş yali. Yaktı taşsın ömrü yoli, eger korkun yaktı yali. Bunun pinnin sowarmakam, eger korkun yaktı yali. Yürek pinnin sowarmakam. Şahtı alıdım, balık verdim, bağıra kalıdım. Şahtı iletim, şahtı alıdım, balık verip, bağıra kalıdım. Şahtı aydır, yaptım, koydum, bunun pinnin sowarmakam. Şahtı aydır, yaptım, koydum, bunun pinnin sowarmakam. Yürek pinnin sowarmakam, alın ömrüm kalmakam. Ene mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, Owazlar sazlaşanda gepleşigimizde Daýanç Hallyýewiň ýerine ýetirmeginde mehriban halifasy Rowşan Hallyň döreden ajaýyp aýdymlarynyň biri bolan "Göwnüm senden sowarmy" diýen ajaýyp söýgü aýdymny dinledik. Indi gepleşigimizi soraw-jogap arkaly dowam edeli. Bunlar näme täze? Bir dinleýijiler üçin bir özüň hakda gysgaçyk maglumat ber. Näçinji ýylla dünýä ýylyň näçe ýyldan bäri aýdym sadyň içinde maşgalaňyzda näçe perden ürsemi kuyňyzdan maşgada mehriban kakaňyzyň ýolunda dowam etdirýän bamy? Näme täze? Özüň hakda, durmuşyň hakda gysgaçyk maglumat berýär. Beýmurat, men 1988-nji ýylda Balkan welaýat Serdar şäherine oldum. 4 sanyk dogam bir. 3 oglan, bir gyzygymyz bar. Ulymyz Guwanç.
Onu men Daýanç. Örstemem körpejigim. Görýäsňiz, Tanaýansňyz, o gepleşiňizde de, o toý tomaşalarda da hawat gelip duransyňyz. Indi ýa-ni iň ulagymyz Owazlar diýdiňiz. Owazlar aýdym sadan başgam ýa başga kärle meşgulanýar. Beňra Owazlar agam kän aýdym sadan bilen meşgulananak, ol esasy sport bilen turgullaşýar. Sporda goýar. Spordyň haýsy görnüşini şu erkin görüş bilen meşgulanýar. Onuň özüňiz maşgalalysyňyz. Owa beňra maşgalaly. İki oğul bir gyýdym bar. Uljan gyýyp ýa uljan. Ulja oğluma kakam adyny aktym, Daýanç Hallyýew. Kiçik körpe oğlum Medet. Yine de jiglemede köp oğul gyýjy ardy edýäs. Maşalaňyz awat bolsun. Daýanç size de ürstem kiýiňizde de şu ismot ýoluna uly üstünlikler ýar bolmagyny tüýsüremeden ardy bolýas. Sag ol Beýmurat, biziň bagtýar maşgalamyz bar. Ýurdumyzda toýlanýan toýlarda aýdym hyzmat edip bilýär. Halipalarymyz hormatlaýan mehriban arkadagymyň jan sag bolsun, ömrü dok bolsun. Köp sag bol, ardy bolan hasyl bolsun. Indi ýene de sonra jogap edelim ýa aýdyma geçelim? Aýdyma geçelim. Onda ýa-da aýdyma geçeli, aýdyma aýdarsyň, soňra indiki soraglary biz kuştana kadar köp öldürs. Ýene sonra jogap alşar. Näme aýdyma aýdyp bermekçi? Men Beýmurat häzir Magtumul atamyň sözlerini bat sabany görsen diýen aýdym ýerine getirip berän. Bolýar. Bu aýdyma biz ulhy wesilendiňler mehman ýeşer sizem Türkmen owadyna Owazlar sazlaşanda gepleşigimizde tomaş etmeňiz dowam edin. Bugun gepleşigimizde Daýanç Hallyýew siz üçin Magtumul atamyň sözlerini ödürdiler. Bady sabany görsen diýen aýdym ýerine getirip berän. Başladyk. Tavanı gördüm Dağıstanın bayrağına Bağdı tavanı gördüm Bak o değil mi kular Dinli babanı gördüm Bak o değil mi kular Dinli babanı gördüm Mannan ne bolur pida Can del zakın şeyda Mannan hiç bolmalı pida Yedi dağ yedi derya Deli dünyanı gördüm Yedi dağ yedi derya Deli dünyanı gördüm Bıdır kimin çöllerde, ılyat kimin köllerde Hovuz kimin dağlarda, yakşı yamanı gördüm Hovuz kimin dağlarda, yakşı yamanı gördüm
Aklı didem yaş oldu Molluk erkin hoş oldu Aklı didem yaş oldu İmanım yolmuş oldu Barkam kebeni gördüm İmanım yolmuş oldu Barkam kebeni gördüm Barkam kebeni gördüm Arap babanı gördüm Mehriban ýeşler hormatly tamaşaçylar, Owazlar sazlaşanda gepleşigimizi dowam edýär. Daýanç ýerine ýetip beren Aýdym üçin Mahmurat hamyň sözlerine dören bad sabany ortam diýen Aýdym ýerine ýetip berdiňiz. Hoşallygy bildirýäs. Ne gepleşigimizi sora jogap arkaly dowam edeli. Özüňi fiiletmek düşünjesini näýe garaýan? Ilki özüňi kime fiiletmeli pikir edýän? Halka fiiletmeli pikir edýän. O näme? Ojaga, dost ýarlaňa, garnaşlaňa olar näme? Olaň fiile wajyp dämi? Beňmira bir zat barda. Sen ilki halkyň ýylyň hormatlap fiilaglasa, dostlar garnaşlaryň olardan meter hormat goýýar. Ýylyň çäksiz galadyr. Olar gorasa özgeleň seni gorajagyna şek şüphe ýokdur. Düşnükli. Indi ýene bir sorag. Ben örsemeň öz aýdýada şu Türkmen we tele ýaýlymyna çykmaýan döwürlüm. Bizi owamyzda, etrafymyzda tanaýadylar diýdi. Türkmen we tele ýaýlymyna çykyş edip şekilläýdimlem konsertlerde, gepleşiklerde bir özümde bolan zihyny ukuyumy açyklap halka hyzmat edip başlanymdan soň meni tutuş Türkmenistan tanaýar diýipdi. Elbette, mehriban arkadaşımızın tagallatı bilen şu döredilen Türkmen we tele ýaýlymynyň üstü bilen bir näçe zihinli aýdymçylarymyz halkymyzyň arasynda öz orunlaryny, dinleýijilerini tapdylar. Şol aýdymçylaryň içinde de siziň iniňiz Daýanç Hallyýew, inniki berjek soragym siziň iniňiz bilen baglanşykly. Indi edil häzirki wagtda iniňiz Daýanyň sunwatda gazanýan üstünlikleri sizi buýsandyrýarmy ýa-da gynandyrýarmy? Gabanýan. Beňmira bu soragyň gatty gowy. Sora bolsa, o jogaba da garaşýas. Jogap şeýle. Sunwat şeýle bir jadylat bolyn, jadysyna girişip halipasyna, dostuna, hatda doganyna da badak goýan adamlar sunwatyň taryhyny ýokdur. Emma men jigime çyn ýürekden buýsam. Bagtyar döwürde bagtyarlyga ulaşan inimiň ýoly ak bolsun. Bizi şu bagtyar döwürde ýaşadýan Türkmen bolup doglanymyza buýsandyrýan mehriban arkadaşymyň ömrüde jan sag bolsun. Köp sag bol Daýanç, arzuwlaň hasyl bolsun. Mehriban arkadaşymyň saýasynda size de sunwat ýoluna gulysynlyklar, rowaşlar ýar bolmagyny arzuwlaýar. Indi soraga geçeli. Beňmira Aýdym aýdar men MUKAM söze çeperdi. Soragy soňa goýaly. Bolýanny soraglar soňa goýaly. Gepleşigi Aýdym bilen dowam edeli. Kän dile çeperdäl bolsaň Aýdym aýtmagy da ýokda bolsaň, näçe Aýdym bilýänsiň? 100, 200, 300 ýa 500 Aýdym da var. 300 Aýdymdan. Hemmesine ýatdan bilýän. Ýatdan bilýän. Onu Aýdymlaň sanyny köpeltmek üçin bir kynçylyk öwretmedi. Häzir 2 san Aýdym ýerine ýetirip beren. Aýratynlykda. Onu näýe Aýdymlar aýdaly? Häzir men kakam aýdymlarynyň aýratyn 2 san Aýdym ýerine ýetip beren. Aýratynlykda Aýdymlaň ady. Birinji aýtjak Aýdymyň ady Aýbibi, ikinji aýtjak Aýdymyň ady Dost Mehmet. Aşyk hojaň sözlerine mi olaydy? Aşyk hojaň sözlerine Aýbibi, Dost Mehmet diýenen Aýdymym destandan. Düşnükli. Onda mehriban ýeşler hormatly tamaşaçylar gepleşigimizden daşlaşmalylar, gepleşigimizde tomaşa etmeli. Indi bir çekuly depkini guýuşlarak Aýdymlar bilen näder gepleşigimizi wagty boluşdy. O wagtdan boluşdy. Daýanç Hallyýew dowam edýär. Dinleň, lezzet alyň. Gepleşigimizden hem daşlaşmak.
hasreti gül sargadın kalan kalsın ya bibi. Senin gülün yüreğimde tuttu mekan sahibi. Gülmen ıslı gözüm yaşın dolu bakmak sahibi. Çektim odağa yıllardan büyüdüğüm gelin. İçkiden mümkünler korkuyu bağlı benim. Korkulum olarak kutlu söyledi alma inarın benim. Söylediğim yine yoktur altın kılıç derdi. Çekipsin yatamok ben bu bilin. Dibit balı insanı elma abi dimdim bu bilin. Dibit başın fayatanlı bağ içinde terbilen. Boynunu çıkı bağı kopar abi dağın ağrıdı. Ölmenin tenli göleri dünya takibi. Aşık olsa kalan kaldı yanlışta kara yedilim. Karan öpüm gidebilmem korkutu pahalı gibi. Gülmen ışık gözüm yansın dolu bakar sahibi. Karan gidebilmem korkutu pahalı gibi. Gülmen ışık gözüm yaşın dolu bakar sahibi. Fırtılat zeytinin kanın mukarab Aholim, aholim Olmasın dinleyip elimi kodum Mehmet Hey beyle, beyle göbele vermek kömlümü Ay şekerimi bu tanıştın Doğdu Mehmet, Doğdu Mehmet Bana olayım
bu yana şu yana bu yana onun hem armanı bağır kucağına Heymakta da yetmedim şu deri zakanda Şimdi bu tanıştım dost Mehmet Hanımın Kölüm yetti hilala Hilala baktımdan güneşliğine bu şemala Bir şeydi Oğlum yetişirdim benim bir kemana Hina yoktur bayılmasın dost Mehmet bana güley Yar etme Hayindi Kürpem tanı sözüm Kâr etme Oğlum sana sözüm kâr etme Hayatına yoktur kızılmazsın dost Mehmet hanımın Mehruan ileşe format tomaşaçylar Owazlar sazlaşanda gepleşigimiz dowam edýär. Edil şuwat
Daýanç Hallyýewiň ýerine getirmegine kısa ajaýyp aýdyma diňsarlyk. Indi Daýanç sora şeýle ünsiyat diňleýäs. Haýdydyr mesele boýunça halipaň bilen çekeleşmeli ýa-da senki dogry diýip käbir ýalňaçlaryny maqullamaly ýagdaýlar bolýar. Indi şeýle ýagdaýda näil krediýäňiz, nähilekki netije aýerlerdiňiz. Şägirt halipa bilen jedelleşip şu ýerde ýalňyşdyň diýip bilermi ýa-da ýalňyşyna göz ýumyp halipasyna senki dogry diýip biler. Näil pikir edýär? Bilkulena Begmurat halipa diýilen adam aňsat ýalňyşmy? Eger ýalňyşy aýtsa-da halipa zady öwretmek gerek dälmi kalbyň? Goý halipaň ýalňyşyny halipasy düzeltsin. Sen özüňçe bil, hemem içinde sakla. Emma senin pikiriň bilen dol ulalaşy halipalar bilen belki jedelleşip çekeleşip bolmaly. Ýöne halipa diýen zat aňsat şägirde boyun egmedek bolýar. Şonuň üçin hem onuň pikiriniň üstüne örtüp göwnüne çygylyk galdyrmak gerek dälmi kalbyň? Düşünükli. Siz şular ýaly ýagdaýa gabat gelip gördüňiz? Ýok Begmurat. Gabat gelip görmedim. Düşünükli. Indi öz başlap sora beresim gelýär. Ene tutuş türkmen halkymyz ýakynyna golaýlap gelýän biziň baş bayramymyzy şany garaşdyrmamyň 28 ýyllyk toýuny ullan toýlar. Ne bu bayramçylyga da medeniyet sunuwa diýişgärleri näme täze goşgular bilen, aýdymlar bilen, täze gepleşikler bilen, saatlar bilen şol toýumyzy garşylamaga taýýarlyk görülýär. Dinleyijiler şu garaşdyrlyk bayramna sizden näme täzelige garaşyp biler? Bilen Jigim Rüstem bilen Kakamdan miras kalan aydımdan birini täzelikde şekile geçirjek bolýar. Etip bolsa halkymyza ýetir. Türkmen we teleýalymy dinleyijiler tomaşa edip bilerler diýäň. Howa. Onda mehruan ileşer, ene doganlar haliflerden hem owadan bir halifalarynyň dörejligine degişli bolan bir lezzet bilen toýlarda, bayramlarda halkymyzyň dinleýän aýdymlarynyň birine şekilli görnüşde mehruan arkadamyň taýýarlaty bilen açylan Türkmen we teleýalymyň üstü bilen tomaşa edip bilerdiňiz. Ne adam Daýanç düýün Gahrman arkadamyň taýýarlaty bilen her ýylda geçirilýän türkmeniň altyn atyr bäýatleşiginiň jemi-jemlerini MUKAMlar köşkünni dawaraly ýagdaýda biziň bir näçe kärdeşlerimiz Gahrman arkadamyň hormatly atlaryna eýe bolan bir näçe aýdymçylarymyz bar. Indi bir dilegelli bilegelli gel bizem gepleşigimiň şu ýerine kärdeşlerimizi kutlaýlyna düýün Gahrman arkadamyň taýýarlaty bilen bir halkymyz tarapyndan uly söýgüle dinlenilýän gowurlayan, hatta menem gowurlayan, sizem gowurlayan Nuriýat Rejepow şeýle de Haji Almamedow Türkmenistanyň at gadanan artistler diýen hormatly ady eýe boldular. Şeýle de bir näçe dostlarymyz, kärdeşlerimiz Gahrman arkadamyň şafer paýynyň eýeleri boldular. Bizem şu gepleşigimiň üstü bilen ene şeýle syýlagdan serpaýly bolan kärdeşlerimizi tüýsüremizden gutlaýas mehruan arkadamyň saýatyny şeýle üstünlikli ýollarynyň dowamly bolmagyny ene de geljekde şaf owatlarynyň höwrüniň köp bolmagyny tüýsüremizden arzuwlaýasa gel gepleşigimizde gow aýdym bilen dowam edelim. İki aýdym aýdyp ber. Näil aýdym aýdyp bersin? Häzir beýle şowkly aýdymlardan iki sanagyny ýerine ýetirip berem. Bollanlar. Mehruan ileşer gepleşigimizden daşlaşmaň. Daýanç Hallyýew siz üçin aýdym aýdy. Madatinin keşini giydirilmen oyunda aşk olan keşini diledimin toyunda aşk olan keşini diledimin
taşladı dayanan yüreğimi hüküntülüp taşladı oynatar maman gül bakar yarım aman gül abbalımdan ağlama büyün yarım aman gül vefalı ollaman gül kapalı ollaman gül abbalımdan ağlama büyün yarım aman gül abbalımdan ağlama min kıvordum aman gül. Bakar ayının azap gününe dike koyup gidenlerem uzak gecelerin ağlayan ağlama mehrim ağlama uzak gecelerin ağlayan ağlama mehrim ağlama durmuşunun mehreli gülü yepağımın bir bilbili gel aşıklar gülü ağlama mehrim ağlama gel aşıklar gülü ağlama mehrim ağlama. Arzulumu başa varmadı inen atan seni dönmedi gönlüde bir şerif olmadı ağlama mehrim ağlama gönlüde bir şerif olmadı ağlama mehrim ağlama durmuşumun mehreli gülü kim bağımın bilbili gel aşıklar gülü ağlama mehrim ağlama gel aşıklar gülü ağlama mehrim ağlama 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 hey gülüm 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 ağlama. Durmuşumun mehreli gülü din bağımın bir bilbili gel aşıklar gülü ağlama mehrim ağlama gel aşıklar gülü ağlama mehrim ağlama. Mehriban iýleşler, hormatly tamaşaçylar, Owazlar sazlaşanda gepleşigimiz dowam edýäs. Daýanç soraw şeýle. Daýanç Hallyýew bilen Kuwat çargulysy abada milleti ýahaçylyk ýolgyny ýazgy edipdik. Gördüňmi şo gepleşigi? Şonu türkmenne bir gowy nakyl bar, atakesi ogly halal diýip şol nakyl bilen baglanşykly Kuwada da üsteme de soraw berdik. Olar öz pikirler bilen jogap berdiler. Indi şol nakyl bilen baglanşykly ýene bir sorawymyz bar. Şo sorawy size ýetirmek istäýär. Atakesi ogly halal diýen atalar nakylyna uýup bagşy bolýaňyzmy ýa-da şeýle özüňizde başga zatlar aýdymçylyga sunuwata höwes öğretdim. Belki başga ojoklarda başga zatlardan höwes görüp bagşy bolup biler. Emma bizim ojogymyzda mümkin näme? Sebäbi bizim ojogymyzyň eýesem söýesem ýyllardan bizim mehriban kakamız. Onuň çağalarym kim öňe çykdy, şoňa öýkünip başlaýdy. Şeý diýem, menem jigimem atakes ogly halal diýen atalar sözüne eýerip bizem aýdymçy boldy. Teşekkür. Indi
Yani maşgalaňyz barada da aýtdyňyz, 2 saňjak oglum bar diýdiň. Olar kiçimi ýa-ni ýaşlary? Kakamatda kılani 7. sınıfta koyar. Kiçi oğlum ente kiçi. Entek ýaşyra. Ýaşyra. Meşhur şahyr zelille şeýle setirler wada. Boljak ýigit o ýaşlykdan berlidir diýe. Indi şu ýanky uljaglyňyz ýygyňyzy dowam etdirjek bir aýdym sazda öz ýolunu tapjak ýa başga ugry gyzyk ýa. Bar uğruna bar. Aýdym sazda bar. Aydym sağda bar uğruna. Öz müjeli daşynyň sildaýanna beýmurat. Toýda tomoda. Aýdýar. Öwesi bar, aýdýar, toý tomoda özüm ýanymdan näkidýänjigim Rüstem ýanym bilen dogan garnaşlar toý edenne. Arasynda bir aýdym aýdýar diýär. Ho. Düşünükli. Onda täzer gepleşigimiz aýdym bilen dowam edäýli. Başt. Soň ýene söhbet arkaly gepleşigimiz dowam edersin. Näýe aýdym ýerine aýtyp bermäsin? Häzir beýmurat ýan diýişiň ýalyk. Boljak ýigit ol ýaşlykdan ol ogul başdan bellidir diýen Deliliň sözleri. o şahyrmy deliliň sözlerine bellidir diýen aýdymny. Ýa-ydynny. Ýygynden bolsa meni mejnun eýletdiýen aýdymny. Boljak ýigit ol ýaşykdan. Hey boljak ýigit ol ýaşykdan. Ol oglun başdan bellidir. Hey ulan kiçälerin alli. Hey ulan kiçälerin alli. Kin bilen duşa bellidir, bellidir, bellidir. Hey bire koyuyorlar balanda. Hey bire koyuyorlar balanda ya. Katlaşıp kardeş bolanda. Hey yaxşı yaman iş bolanda. Hey başına bir iz düşenne ya. Şınnoz genişte bellidir, bellidir, bellidir. Haleyli, haleyli. Çölünü kadar. Hey ilin ara çölünü kadar ya. Şiir hayır ölün tilkide. Hey tukar koy verme kadar. Koy verme kediyor. Jomardır arsı bellidir, bellidir, bellidir.
diyer serhoşları Hey delili diyer serhoşları Bir dövünüp yuruk başları Tanam dervişleri Hey eyyami tanam dervişleri Tekir göz yaşlı bellidir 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 O Leyli Saleyli Hey yanı tanam dervişleri Salı yaşı bellidir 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 Kalın kaşın Mirmerdin aktırı dişin Böleydim kalın kaşan Mirmerdin aktırı dişin Gül yağağa düşen taşları hav Mini bir suneydi Gül yağağa düşen taşları hav Mini bir suneydi Hey gül yakadigo herdasi Gidini ovadan kasni Min bilmedim onlar şey asam Mini bir suneydi Min bilmedim onlar şey asam Mini bir suneydi Mini bir suneydi Mini bir suneydi Mini bir suneydi
Her gülünne begülü fav Mini misuni dedi Her gülünne begülü fav Mini misuni dedi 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 Mehriban ileşler, hormat tamaşaçylar, Owazlar sazlaşanda gepleşigimizde berilen wagtym ahyrlap barýa. Ne gepleşigimiziň dowamyny owadan aýdymlar Daýanç Hallyýew siz üçin jany sesle ýerine ýetirip berdi. Daýanç ýerine ýetirip beren aýdymlaryny dinleýijiler lezzet bilen dinlänirler diýip biz umyd edýäs. Ýene bir ýoly maşgalaňyza awatlyk, arsal döwlet ýar bolmagyny arzu bolýas. Ýedi arkadaşymyzyň saýasynda da şu sunat ýoluny halipalardan gelýän bir näçe ýollar barda, damana ýoly, ahal ýoly, saat ýoly, şu sizin ýerine ýetirýän ýoluňyzdan damana ýolundan mehriban kakyňyz Daýanç Hallyýewiň ýolunda dowam etdirýäňiz. Şu geljekde de mehriban arkadaşymyz hem halipa şäherlik ýolunda da ulu mümkinçilikler açyp berdi, döredip berdi. Mehriban arkadaşymyň saýasynda bir näçe halipalarymyzyň ömür dörüjüligi bilen baglanşykly gepleşikler taýýarlanyp halkymyza teleýaýlymyň bilen ýetirilýär. Şonuň üçin biz şu pursatda mehriban arkadaşymyza halipalar hormatlap, olaň bir aramyzda ýok halipalar hem näme sylaglap, hormatly atlar bilen sylaglýar. Şonuň üçin bize bir ähli-wagtda görelli bolup duran mehriban arkadaşymyza sylagy üçin sarpaty üçin sunatymyz söýýänligi üçin edýär arkadaşymyza çäkdi alkyşaýdýar. Mehriban arkadaşymyň jany sag bolsun. Size de edýär arkadaşymyň saýasynda uly üstünlikler, rowaçlar ýar bolsun. Sag ol Begmurat, gepleşigiň şu ýerine maşgalamyň adyndan Daýanç ýüregimden mehriban gahrman arkadaşymyza çäkdi alkyşaýdýan mehriban arkadaşymyň jany sag ömrü dok bolsun, tutumly işleri elmydamy Owazlar. Köp sag bol, Daýanç ardy bolan hasyl bolsun. Indi bir gepleşigimiziň wagty ahyrladadyr, beýlek gepleşikler başlamakka gepleşigimiz jemläli, gepleşigiň jemem bir watanymyzyň asudalygy, bagtyarlygy, ýurdun parahatlygyny, mehriban arkadaşymyzy wasf edýän joşgyny aýdym bilen jemlenelýär. Şeýle aýdymyz barmy? Bar. Onu aýdymyň ady Ýanglan diýarym. Mehriban arkadaşymyzyň saýasynda ýanglan diýarym. Häzirem şol aýdym bilen biz gepleşigimiz jemleýär, mehriban ileşler ýöne biz siz bilen uzak wagtlyk sagawallaşymyz. Ýene de alaýjak bir hepdeden türkmen owazyny Owazlar sazlaşanda gepleşigimizde görüşýänçe hoş wagtyňyz. Devletim bahtiyar olli, devletime kuvat Türk diyarım. Kanunun boynuna ihtiyar alli, kanunuma kuvat Türk diyarım. Kanunun boynuna ihtiyar alli, kanunuma kuvat Türk diyarım. Diyarım diyarım, yangan diyarım, kanunuma kuvat Türk diyarım. Diyarım diyarım, yangan diyarım, Allah'a kuvat Türkmen diyarım.
dünyada meşhurdan meşhur. Bir tarafın haberi, bir yanın şeyhun. Mitriyanlı güller açıldı deytun. Avadağa kuan Türkmen diyarım. Mitriyanlı güller açıldı deytun. Avadağa kuan Türkmen diyarım. Diyarım diyarım yanna diyarım. Avadağa kuan Türkmen diyarım. Diyarım diyarım yanna diyarım. Avadağa kuan Türkmen diyarım. Avadan yurdum milli kalkınsına Ridar her kim Tutadan ya